Aslında sen balığı bir-birden tutacak bolýarmy, ýallamay tutacak bolýarmy? Men torokda mowa üýşüp tutorial. Şeňge okuduk bir-birden tutulýar şeňge. Birden bari 3 gelse diýende, he? 3 gelse diýende ýaka. Şeňgeler. Gowjaýdyma geçiraydy. Bolýa jençki. Onu sana bağışlama sen cançkan däl. Ona kimin jençkidir, jençki? Tanattık özümüz öktü, pes olup, kimse düşman, kimi bilen dost olup, yadımda klasa men birinci şef olup, kiçik medeleler çölemliktim. Yetsekli yetenede forma çişip, başka mektep girdi taşını üşüp. Ayura çıksana eski dilleşip, kerime bir koça kaçan ne?